Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ukwal fursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, mehriban doganlar, gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkmen çağajyk prezidente ýüzlendi. Haýyş edýärin, ejem menden aýyrmaň diýip Türkiýede gol ýygnama kampaniýasy başladan Rüýa adly gyýjagadyň ejesi köne pasportly Türkmenstanly wizasiz zähmet migranty, kakasy bolsa Türkiýeýe raýaty. Bu kampaniýa change.org adly sahypada alınıp barylýar. Türkiýanyň geýşli ýolbaşçylaryna, şol sanda prezidentine ýüzlenen Türkmen gyýjagady Rüýa we onuň Türkmenstanly ejesi şeýle kampaniýanyň üstü bilen nähil maksada ýetmek isleýär. Gol ýygnama kampaniýasy häzir nähili barýar. Şeýle ýagdaýdaky Türkiýede ýaşaýan beýleki türkmen maşgalalar kampaniýa nähili gollaw berýär, kampaniýa barada nähili pikir edýärler. Azatlyk radiosy Dünya Türkmenleri adly gepleşiginiň bugünkü sanynda şu kampaniýa bilen baglanşykly maglumatlary dikkatiňize ýetirýär. Gepleşigimiziň mehmanlary Rüýanyň ejesi Arzu. Arzu, hoş geldin. Hoş bulduk Döwlet. Şeýlede Ýewropada ýaşaýan türkmen diasporaň wekillerinden Bahar senem hoş geldin. Hoş bulduk. Selam komşular. Arzu, Baharam özüň ýaly türkü durmuşa çykan Türkmenistan raýatlardan hawa. Ilki bilen söz onda Bahar Arzuwa bereli. Arzu, inha siz şeýle bir kampaniýa başlatdyňyzda. Kampaniýa näme barada? Indi şeýle bir zat var. Sen öýüňde oturup öýüňde näme denini daşardaky hiç kim bilen ok. Ýagdaýyny dogry sözler bilen, dogry ýoldan, dogry yere, senin maksadyny elinde çözebilen bir yere ulaştırmak gerek. Şonda şu planın şonda barmal yerine barya diye pikirlenýän. Şonun ýollaryny gözledik. Soňunda şu change.org'dan kampaniýa başlatsak halkyň gollary bilen belki bir zatlar yerine geler diýip pikirlendik. Şunu ýetdi şu kampaniýany başlatdyk. Näme maksat edin ya bu kampaniýa? Meniň pasportum köne. Türkmenistan bu pasport tezelen ok. Ýöne Türkmenistana pasportu tezelemek için gidende de Türkmenistan seni goýberen ok. Seni çağıran äriň ýanyna goýberen ok. Kıskası seni maşgalan bar olan tanan ok. Seni çağıran bar olanı tanan ok Türkmenistan. Şoň üçin çıkıp gidip Türkmenistana baryp Türkmenistanda şunu çözüp ýene izime gaýdyp gelip başgalarynyň ýanynda, çağıramyň ýanynda bolup bilmeli. Sen diýe Türkmen raýaty, Rüýa Türk raýaty, äriňem Türk raýaty. Bu durumda biz sana hissat edebilemiz ok. Sen pasportun tezele gel ýaşa diýe. Ýöne men ölýänçelim ya äriňden aýrylyşyp çağan alyp gitmeli, çağan ýetim goýmaly, ya ölýänçelim diňe wiza alyp ýaşamaly. Şoň ýaly bir problema bardy. Indi şu problemany çözmek üçin siz Türkiýanyň prezidentine, şeýle-de Türkiýanyň sosial syýasatlar baradaky ministrine, şeýle-de halkara çağı haklaryny goramak birleşigine, jemgyýetine ýüz tutduňyzda, şeýlelermi? Şu men problemim Türkmenistanyň prezidentiniň oturan ýerinde kellesine gelen zatlar ya da bir ministrlarynyň bir wagtlary gol goýan bir dokumentlary men çağamyň gelejegini bozmaly däldi. Yani men çağamam şeýle oňat ýaşa bilmeli, şonuň şeýle haky bar sen diýjekler. Hormatly radio dinleýijiler, mehriban doganlar, gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkmen çağajyk prezidente ýüzlendi. Azatlyk radiosy Dünya Türkmenleri adly gepleşiginiň bugünkü sanynda şu kampaniýa bilen baglanşykly maglumatlary dikkatiňize ýetirýär. Gepleşigimiziň mehmanlary Rüýanyň ejesi Arzu, şeýle-de Ýewropada ýaşaýan türkmen diasporaň wekillerinden Bahar Türkiýe Türkmen çağajyk prezidente ýüzlendi diýip Azatlyk radiosy azathabar.org internet sahypasynda şeýle-de sosial ulgamdaky Azatlyk radiosu adly Facebook sahypasynda forumlar açdy, halk köpçüliginiň pikirlerini sorady. Ine şol azathabar.com sahypadaky tesvirlen käbir bilen sizi hem dinleyijileri tanış etmek isleýän soň söhbetleşigimize dowam eder. Ejes diýen bir dinleýiji, menim Türkmenistana toýum etdim, Türkiýe gitmeli bolamda aeroportdan geçirmediler. Innem 4 ay geçti, geçiren oklar. Türkiýede hemme toy günüm hem bellidi. Erkek tarapam garaşyp durlar. Haçan geljeğim belli däl.
beýle zat bolarmy hiç? İslen adamyna durmuşa çykyp bolanokmy? Enem atam razy, biram döwletiň razylygyny almalymy? Beýle kanun nirde wa? Bu işlere kim seretmeli? Kim bakmaly? Näme üçin halka zulüm edýärler? Beýle goramak bolmaýan halky zulüm etmek bolýarby diýip öz garaşyny beýan edipdir. Şeýlede Azatlyk Radiosynyň Facebook sosial ulgamdaky Türkiýe Türkmen çağajyk prezidenti ýüzünde forumda Serdar Recep diýen bir dinleyici diňe Türkiýede 10 miňlerçe adam ençeýilden bäri şeýle ykwaly başdan geçirýär. İnşallah çözgüt tapylar diýip öz pikirini beýan edipdir. Inha halk köpçüliginiň tesbirleri. Inni Bahara söz bereli. Bahar sen inha demokratiýanyň durmuşa geçirilişi barada umumyň dünýäde nusga görkezlen Ýewropada ýaşap ýördiň-de. Sen şu kampaniýa bilen baglanyşykly pikirin näme? Biram ýanky tesbirlerden ýola çykyp öz garaşyny beýan edäsiň. Bahar? Döwraýdan Ýewropada bilen başgaça da berdi. Misal üçin çağan hak hukuky birinji orundadyr. Eger ejesi wiza söz gelip beren bolsa, çağan bilen ejesine wiza berýärler. Maşgalany bir-birinden aýyrmak gadagan. Diňe bir Ýewropada da bütün dünýä boýunça dünýä kanunyna garşy gelýär. Maşgalany bir-birinden aýyrmak Türkmenistan insan haklaryny baskylap geçýärler. Hiç taçy görenokda sen maşgalan, marmyň çağan wamy. Türkmenistan onlara zatlary seredenok, men şortaje wiza gitjek bolýar. Ene gitjek bolanok, bir öwrenjek bolanok. Bar bilen üçürüp dönjek bolýar. Bakar, ine sen Ýewropaň tejribelerini bize gurrun berdiň-de. Inni şu arzuwuň we arzuwuň gyzy ýürýäňam bir gözüňe tutýan maksady şeýlerek bir çözgüt tapylsa. Inni şu kampaniýaňyz nähil gollap alýar? Türkmenistanlylar ine özüň ýaly ýaňy tesbirde de aýdypdyr bir dinleýiji. Onlar çömüň şular ýaly maşgala we problemasy bolan şular bir çözülse diýär-de arzu. Yok, şu Türkmenlerden hiçbir golluk yok. Türkmenistan adamı, Türkmenistan raýady gorkýar. Özüň adyny yazmana gorkýar. Menem şu taýda, menem şu ýagdaýda, menem şunçaly çağam bar. Ine çağamyň ady şu, äriň ady bu diýip aýtmana gorkýar. Şu Türkiýede oturan ýerinde de şu Türkmenistan prezidentinden gorkup oturýarlar. Bakarine sen nähil baha berýän? Inha arzu gaýda şeýle meňkiýaly problemasy bolanlaram diýe gollap bermäne gorkýar diýär-de. Elbette arzu bilen rüýan ýagdaý, gaty dödügüni ýagdaý bir maşgalany bir-birinden aýyrmak güne burdat ýene birinkiler düşlenok da şeýlerde. Men pikirimçe gaty bir ädim, gaty batyrgy bir ädim. Şonu dowam etsin, düşünürsin. Falçyn ýok gorkýan edibiljek gel diýenlere de görkezsen sen höküman adyny, anyk adresyny berme. Ýene şu golwy belki tuýdasy bolar. Belki bir ýerden kömegi diýer. Soňra ýene bir gede gaýdan enki depteşiklerde daýtdym, bizim elçihanalaryň edýän işleri ýok. Ýöne ýer tutip aýly alyp oturýarlar. Hiç bir rat edibilenoklar, sebäp ruhsat ýok-ýokardan. Şoň üçin bizim elçihanalaryň işleriniň öňe gitmegi gerek. Tabadyk işlerini edip başlasyna pasporty täzelemek şonuň işi. Näçe Türkmen raýaty Türkmenistana ýyzyna gitmeli, pasporty täzelemeli, aňyrda köşelmeli, 5 ýyl 10 ýyl oturmaly, çykmaly eldeşeri. Hatda Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýazýar. Türkmenistany aňyrda wesiýle diýen bolsa, näçe şolar pasporty täzelenok. Ähli, hatda Özbekistanyň konstitusiýasy därde Ýewropada täzelep berýär. Türkmenler kelmi? Ya elişanokmy? Aýa işlanokmy? Näme? Maýypmy? Näçe denoklar şonu? Näçe öz gönümen işini, wezipesini ýerine ýetirenok. Inni sözüne otuny Bahar arzuwa bereli. Arzu, onda siz gözüňizde tutan gollawyňyzam heýdil häzir alyp bilmeýän bolsaňyz, şu wagtky alyp barýan kampaniýaňyzyň bir dogurdanam bir çözgüt getirjegine anamyňyz barmy? Sonunda bir zatlar boljagyny inanýan sebebi men Türkmenistandan bir zat islemok. Men Türkmenistandan bir zat istep wagtymy boşuna ýitirjek däl. Men Türkiýeden bir zat isleýän. Men Türkiýeden garaşýan. Türkiýe sonunda bir zatlar eder. Türkiýeler nähili seni gollaýar? Ine sen aýtdyň Türkmenistanlar gorkýar, sesleri bilen okdydyň-da. Türkiýeler nähili şuňa bir seslenme bildirýär? Ülkerýärmi, gollaýarmy Türkiýe? Türk halky gollaýar, Türk halky gollaýar. Utanç verici bir zat diýerlerdir şu. Ejen kim bolsa bolsun, çağan ejeden aýyrmaly däl, ejesinde çağadan aýyrmaly däl. Bunu yani bunu tezden aýdyp oturmagy gerek ýok ya. Bu bilinen bir zat. Men hiç kimin etmedigi, hiç kimin istemedigi teze bir zat tapyp isläp oturan o. Hemişe bolup duran zatlar şollar. Söhbetleşik üçin arzu Bakar sag bolun.